Er aýalyň arasynda erkek tarapyndan üçünji kişi döränne erkek adamyň dünýä garaýşy, dünýäsi nähili bolup geçýär. Şonuň temamyz şo hakynda. Geçenki videom gowy prosmotr aldy, gyzykly bolsa kommentariýada ýazyň diýdim. Köpüňiz ýazsaňyz erkek adam nähili durmuş ýaşaýar, şonu beýan edip beriň diýdiňiz. Şonuň üçin şu videony taýýarladym. Meni seredim, mehriban meni hiç bir videomda erkek adam beýwepalyk etmegi aklayan däldir. Bu düýünden ýalňyş zat, bolmaly däl zat. Hemme kanunlarda da bar. Men bu ýerde erkek adamyň psihikasyna näme bolup geçýänini düşünürjek bolýan. Käbir erkek adamlar durmuşda özüni erkek ýaly duýmak üçin arkasynda bir denan durmaly. Ol ejesi, dowuny, kursaş, klassaş bilemek belki gelinimdir, bir bolmaly. Şol adam şonýaly sen berekella, sen akylly, sen başararsyň diýen sözlerini aýtma besedenni içinde bir zat döwülýärde. Mysal üçin aýaly köp gazaryp başlady. Özüni öňküsýaly duýanok, baty ýetenok maňa diýip otyr garaşyp şeýdip aňyrda da biri sen 3 manat gazanýan, vay 3 manat diýip begenýanyň ýanyna barýardy. Netijede öz ösmeli statusundan pese düşýär, sebäbi pes zatlardan lezzet almany öwrenýär. Aýalam wezipede ösküse başga birine seredip bilýär aýaly. Şonýal fursatlaram bolýar. Şol. Umuman aýdanda erkek adam ýalňyş hereket edenne diýip alalyň ýer sapar beýwepalyk zatlyk diýip almalyňda. Emosional taýdan aç bolýar. Bir zat ýetenok. Bahana ken şoň üçin haýsy tarapdan bu açka diýip gyzyklanyp ýörmeliler. Bilmeli zadymyz şol. Bira özüni erkek ýaly duýdurýan bir zat üzüldi. Şoňa ünseriň. Ikinjem erkek adamyň psihikasy aýal adamyň psihikasyndan gowukdan gaçmak mehanizmi has beýikde. Şoň üçin nämçin şeýtdiň, nämçin gijalyň, nämçin eliň almadyň. Şoňa uly nämçinler eger sen erkegiň şerraý däl bolsa, düşünşek bolanokda gaçyk goýberýär. Bu ýerde oň duýgusy döwülenok, doňýa. Ve öz içki dünýäsinde oturan şo içki dünýäsinde ýankyşa 3 manat ýaly begenýänler bar bolsa bolu garşyp atyşyp açlygyny ne käbir adamlar beter aç bolýardy, zat tapanokda anakomy ýere. Şonýaly anakomy tamam gowy kenini açypdy, anakomy berýärler. Önçe mehribanlar ýene bir sapar aýtýan, ikilik etmegine hiç gel aklamok, ýöne psihik tarapdan bir zat näsatlyk bolýar. Erkek adamda ýöne edenok, hiç bir zat ýöne bolanok. Daşa biziň duýgularymyz kursa kän geçýän. 7 sany duýgularymyz, begenç, gynanç, utanç, gaharyň gelmek hemme duýgularymyz ýöne ýerden açylanok. Hökman suratda trigger bolmaly. Triggerim içiňdäki ýa kelläňdäki pikir ýa-da daşyndan bir pikir. Mysal üçin, "Vay öňüm ikilik etýär, erkek eşekdir" diýip özüň doýurýanda gaharyň gelem, nämçe beýle bolmaly. Ýa-da jaňalanok SMS-e jogap berenok hiç geldi daşyndan bir hereketler. Hiç yerden prosta tak bolanok ýöne. Ýene bir sapar şu videomda aýal adamlara kömek etjek. Ýanky ýalňyş hereketler edýär, özüm kän edýär. Hawa näme tarapyndan aç bolýarka? Şonu biliň. Birinji, gaharsyz, gowuksyz we biliň her sapar ýalňyş edenne siziň birinjilikden uzun diliňiz bolýar. Ikinjilikden siz ýeňiji bolýansyňyz, daşyndan utulýan ýaly görünýänsiňiz, ýöne ýyllar geçdigiçe siz şonýaly etmeseňiz hem şoňa meňdeş situasiýalar kän bolýardy, erkek adam utulýar. Ony nämeden men 100% diýip bilýän, aýal çağı erkek adama amanat edip berilýär. Sen şo amanat zadyny şeýdip ýöne zaňyp berseň, döwüp berseň, şeýdip berseň, insanlar sen men ulanmala şeýdende aýnaçyk döwülen bolýar. Onuň sen ýüzüňde ýygyrt bolmasa da bärimde ýygyrt döräpdir diýip aýna göre allanýan. Şoň üçin aýal adamyňyzy aýan, diň jallaryň, kafeýa gidin, teatra bile gidin. Sebäbi siziň maksadyňyz bir bolsa,
maşgalagydy birini saklamak ba bolsa kelläňize erki adam, aýal adam tapawdy ýok. Onda eliňde berilen zady aýam. Strast diýä orslar. Hyjyw, joşgun peselip biler. Awwo, ýadaýan şo bir adamdan. Sen eýär mysalçy biziňki ýaly. Onda goýul bile. Ýadarsyň, polubom şo, sen bolu biz ýaly klasda şolsaň. Ýöne aýal adamym öz dünýäsine özüne gyzykly bolmagy saýlasa, erki adamym öz dünýäsine özüne gyzykly bolmagy saýlanna, ýokman suratda agşam duşşanna işden soň ikisine biri-birini aýtmana gaty köp zat bolýar. Ýöne sen näme üçin şeýtdiň, sen näme üçin 12-de geldiň? Hawa, gaçyp bolanok erki adam gelse näme üçin ip soramaly. Ýöne näme üçin köp bolsa, esasy gürleşýän temaňam, ýollaşyň edem ýalňyşlyk bolsa, sen hiç gaçan ösmersiň. Ösesin gelýärmi? Kurslarymyza ýazyl. Ýa-da şahsy konsultasiýa gel. Näme mährumanlar, daşyndan ýene sorawlaryňyz bar bolsa, kommentariýada ýazyp bilersiňiz. Videoň soňuna çendiňler üçin çok sağ olun.